Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Keptäniň jemi bilen men ýokşan anagurwa. Bu hepde Azatlygyň esas temaları. Şol sanyň iň köp okulanlar Aşgabat töwereginde öýeleriniň jaýlaryndan zor bilen çykarylmagy. Türkmenistanyň Ahal we Balkan vilayatlaryna gelen tiling döreden helakçylyklar barada boldy. Türkmenistanyň prezidentiniň vilayatlar boýunça jogapkar gödekçi resmileri bellemegi. Aşgabatyň aeroportuna ýolagçylaryň itlen gödek barlanyany barada habarlar hem köp okulanlaryň bäşligine girýär. İň köp görülen videolarymyzyň başyna Ahalyň we Balkanyň owalaryny fiilally diýen atlan çap edilen video habar tutýar. Bu videony bize ýurt içinden ýeberdiler. Şeýle-de bu hepde Aziýada müňler çadamy öýsüz uzarsy goýdy atly foto sergimizi köp tomoşaçy çekdi. Türkmen görnüşleri 35-nji hepde Gurban bayram münasibetli hingilikler sullatly foto sergimiz we video reportajymyz hem köp tomoşaçy çekdi. Bu hepde iň köp gurrun edilen temalaryň başyny Aşgabatyň aeroportuna ýolagçylar itlen gödek barlanýar atly habar çekýär. Hormatly arkada rubrikamyzda çap edilen Akmak sürür döwrany, akylly olararyň hayrany atly okuzy haty. Aşgabatda Starbucks kofi galyp çykdy atly makala hem köp söhbetdeş tesbirçi çekdi. Hormatly dinleýijiler, sizi hem Azatlygyň web saýtyna girip golgolýan temalar boýunça öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýar. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, Keptäniň jemini Pragada ýaşaýan türkmen ýazgy Hudaýberdi Haly bilen dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy Türkmenistan we ýetip gelýän Aziýada bilen bagly çäreler. Hudaýberdi Halyny soňky okşan habarlary görä Türkmenistanyň paýtagtyna berkarar hem bagtyar sowda merkezlerine daşary ýurtdan geljek mehmanlar üçin aýratyn şertleriň döredilerini gaýdylýar. Ol ýerde harit bolçulugynyň döredilerini gaýdylýar. Şoň bilen birlikde de ol haritlaryň bahasynyň juda ardanyny gaýdylýar. Indi siz daşary ýurtlarda da sport çäreleriniň geçişini görýäňiz, hem kommersiýa, bazar gatnaşyklar, sowda gatnaşyklar diýilýän zadyň şu sport çärelerinden ýa-da bayramçylyklarda nähili peýdalansyny belli derejede bilýäňiz. Indi siz şu ýagdaýa bir Günwatarda ýaşaýan Türkmenistan hökmüni nähili seredýäňiz? Men hakykatdan Günwatarda ýaşaýan Türkmenistanly hökmüni oňa baha berip biljek. Sebäbi Türkmenistanyň özüne de ykdysadyetçiler, şol meseleleri düşünýän adamlar az däl. Men oňa inanýan. Ýöne Günwatarda şeýle sport çäreleriniň geçirilýän ýerine, onu da ilkinji gedek geçirilýän ýerine, adyk haritlary, satylýan öňümler, şol oýuna girilýän biletiň bahalary adatdakydan gaty gymmat bolýar. Ine bir kofe alyp görsek, ýa-da meniň gogurýan zadym cappuccino bar, şonu alyp görsek, şonuň özü sport ýarşylarynyň geçýän ýerine adyndan 3 hesse gymmat bolýar. Ýöne beýleki bir tarapdan şol zatlaryň ählisi bar. Egerde biz sportuň kışkı görünüşlerini alsak, kışta geçirilýän sportlar tomsdakydan hem gymmat. Ýöne şonu da barp dağın üstüne ýa-da bir durulgada islän zadyň bar, çaýym bar, kofe de bar, ýer ýaly ýyly naharym bar. Ýöne şolaryň ählisiniň bahalary gymmat bolýar. Hudaýberdi bagyşla sebäbini aýtsaň, şu näme üçin gymmat bolýar şu? Sebäbi şol stadion üçin köp çykdagy çykarylýar. Şonuň awat saklanmagy ummasyz köp çykdagy talap edýär. Şol çykdagyny ödemek üçin hökümetler şol ýere baran tomoşaçylardan, müşterilerden zat satmak bilen ýa başga bir hyzmat etmek bilen üzülýärler. Ýani şu çykarylan çykdaçylary ödemegiň bir mümkinçiligi bolup durýar. Elbetde, biz şu golaýda geçen Soçidaky kışky olimpiada ýarşylaryny alyp görsek, şonuň jemleýiji hem açylış dawaralarynyň biledi Rus rublundan 6000 rubldan başlanypdyr, iň arzany. Hokkey oýunlarynyň biletleri 7000 rubldan başlanypdyr. Şol döwrüň 7000 rublunu eger biz dollara geçirsek, onda ol barıp näçe yüz dollara deň bolýar. Türkmenistanda bolsa munyň tersine gaty bir geň ýagdaý. Sebäbi ol stadion, gurulan zatlar Türkmenistan üçin gaty gymmada düşdi. Hudaýberdi, indi bir tarapdan Türkmenistanyň halky üçin haritlar ýa-da biletler gymmat etmek o diýen mantyga gawat gelmeýär. Türkmenistanyň halkynyň mümkinçiliginiň ýokdugy edilýär. Emma ikinji tarapdan daşary ýurtlar üçin şu haritlary ardan etmek ýa-da beýleki şoňa ýeňillikler öğretmek bu Türkmenistanyň halkara awraýyny artdyrmagy, Türkmenistan dogrudan bir baý, gowy ýurt eken, bolçuluk eken diýen pikirde öğretmäge
kömek edermi? Kömek edip bilmez. Sebäbi Sovet zamanı döwründe bizde Beriosko diýilen bir magazin bardy. Şol magazinde diňe daşary ýurt valyutasyny zatlar satýadylar. Şol daşary ýurt valyutasyny satylýan zatlar arzandy. Ol diňe daşary ýurtlar satylýady. Ýöne daşary ýurtdan gelip SSR'e bay ýaşaýa, SSR'de ähli zat bar diýen ýekeci adamym bolmady. Haýsydyr bir magazinde, haýsydyr bir dükanda bir zady arzanlatmak ol ýurtdaky döredilen işleti aňlatmaýar. Hormatly dinleyijiler, ýazgy Hudaýberdi haly bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu meseleler barda sizden ähli pikir bar. Bize ýazyň, telefon edin. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini halkyň sesi bilen dowam etdirýär. Türkmenistan Nowatdaky ýaşullar maslahatyna barýar. Resmi bolmadyk maglumatlara görä bu gedekki ýaşullar maslahatyny ilaty berilýän sosial ýeňillikleriň ýatyrylma barada karar kabul edilmegine garaşylýar. Şol wagtda yerli synçylar bu karary odaly bilen prezident Berdimuhammedowyň özüniň gelenligini aýdýarlar we ýaşullar bilen oýnalýan spektaklyň bu gedek görnetini artykmas bolup görnýänligini öňe sürýärler. Şonuň bilen bir wagtda ýaşullar maslahaty diýilen institutyň indi halk içinde halis gözden düşenligini aýdýanlar hem az däl. Türkmenistan nakabarçymyz Soltan Asylowa Türkmenistanyň ýaşullar maslahaty barada diýen pikirleri bilen gyzyklanyp, tejenli pensioner 75 ýaşyndaky ataga bilen söhbetdeş boldy. Her ýylda geçirilen ýaşullar maslahatyna gatnaşan ýaşullar şu ýygnaklara gelende üçýärler, çaşýarlar ýöne halk bähwetli, agyrly meseleleri ortak goýanoklar diýip, şular ýarak ila tarapynda näradatçylyklar bar. Şunuň sebäplerini siz näme görýäňiz? Näme üçin şu ýaşullar maslahatyna gatnaşan ýaşullar ortağa çykyp bir halkyň agyrly meselelerini gowzap bilen oklar? Birinci bilen şu ýaşullar diýilip ýygyna gatnaşdyrýan adamlar münasip däl. Bular iki ýan ýüzüne agyp dönüp duran adamlar da. Ana mysal üçin bäherdenden, tejenden, ne tejenden saparşyk diýip berýär. Aýnalary 5'im diýär, Mevlam 5'im diýär. İki ýan ýüzüne agyp ýüzüňe öwüp ýeňsenden söwüp duran adamlar da. Olar bilen maslahat bolmaýar. Maslahat diýilýänler otaýda bir görläp galynyň el çarpyp öwmeller. Hakyky türkmen maslahaty bolanyna her kim Hudaýyň haky üçin, benneler üçin, adamlar üçin ýüregindäki dogry zady hakykat aýtmaly. O taýda näme maslahaty o ýerde görülen hiçim. O birini öwýä galynlarym el çarpýa oňa maslahat diýilen. Onuň hökümet bar, meclis bar, sud bar, NKV'de bar. Ol geregi ýok ýaşullar maslahat. Ol biderek zady. Ol ýöne şu diktatorsk rejim bar. Şonu östürmek üçin gerek zady. Bir gezek bir hoş habarym ma diýär ýolbaşçymy. Näme? Özel Şahuly wadiýa gahrman berä el sarpy otur. O näme etdi o gahrman bol? Näme on goşgusunda mani ýok, kafiýe ýok, näme gerek? Özel Şahuly wadiýan bir zat samır edýär arkadagy diýe goşgu bolup dur. Nälik anlaty waýaly goşgum düz bilen ana. Şol ýaşulyň maslahat diýilen zatda netije ýok, şonu ýatyrmaly. O ýerde dogrusyny aýdybiljek ýaşuly ýok, dogrusyny aýtdyrmaýarlar. Indi men size bir zat aýdym. Ana menem garradym. Ýygynaga gatnaşdym, gökden eýdim. Görülecek bolýarmy sen görüleme diýerler. Şu nirete görülecek boldyňyz? Tejenne. Amyndan ahal welaýatyna geldik, welaýatda görülecek bolýan görüleme diýerler. Ahal welaýatyna geldim men. Ýygnagna. Näme meniň gatnaşjak bolanymyň sebäbi ýüregimdäkini aýtjak boldum. 4 milyon 910.000 halkymyz bar. Şunun 3 milyonu garrylar, pensionerler, sagallar, enwelitler, maýyplar. 2 milyonum ýaş ýigitler, şu 2 milyona iş tap bilmedik süren var, oğlanlar kösep gördü. Könü masin bilen kireye diýerler. Inni men programma da aýtjak zat. Men şu ýygynaga gatnaşdym mı? Men ýygnakda görülecek. Näme diýjek? Aha adamlar. Türkmen ilyanlar yüzüne öwsen halyan nälir prezidentimizi öwüp ýörmäň. Ýeňsesinden hem söýýäňiz bilne günäkärlik bar diýjek. Bula bir. İkinci bilenem ne wedel görmege ýaş oğlanlar işsiz ýetýär. Muňa iş tapalyň. Ana mysal üçin tejenne bir tres bardy. Muň näçe PMK'sy bardy. 2000'den ora adam. Betonly dawdy bardy. 3005 adam işleýärdi bir ismende. Munam ýumurdular. İşsiz galdy. Şu wagt tejeniň betonly dawdyny wastana widetsen dikelsen. Altyn asyr sarık, Kaka, Baba Dayhan, Hovuzhan. 5 ýetiran oğlanlaryna iş boljak. Eden aklar şonu.
Aşgabatda bir 10 meşetar joyun bahasını verseňem şol yerine düşýär. Hadi tezen oğlanlar gedayet verdi. Zavod fabriklaryň etraflarda gurulmaýandygyny sebäbi nämede görýäňiz? Yerliksizlikde. Yol başlamyzda yerliksizlik bar. Eli doğan. Sen bar aladan halkın bolsa halkyna iş tapda. Marda kandidaturasyny goýanna, prezident boljak bolanda men bar aladam halkym mor diýdi. 15 köpüklük kartoşka 5 manat boldy. Muňa seredýän ýok. Niýe sen aladan halkyň bolýar? Saparmada taş töwrüne köýen pullary. Onan bermedi. İlber kasada künşkeler var. May goýlan bankda. Sonan bermedi. Berjek diýip de bermedi. Inde seret ön kupahir var saparmada taş. Yekeze domody xwady. Diňjalys öý. Pöwrize. Şonu aldymy saparmada taş. Inde sen baraladan halkyň bolsa halkyň söýýän boldun. Halkyňa berdi pöwrizany. Hudaýyň halymajak. Hudaýy ananmaýan adam diýip düşünýän merfi. Halkyna Allah beren adam. Ine şu ýaşlylar maslahatyna ugradylan ýaşlylar kim tarapyndan saýlanýar? Etraplarda, şäherlerde ýöritýär bölüm var. Şolar saýlýar. Yaranjaň patgalyma adamlar. Şo taýda lalýal görlemän oturmaly. Menim lalýal oturjak galidim. Indi men nidim? Ahal welaýatyna gidemde. Men programmam ma dedim 25 punktdan ibaret. Men şu zatları aýtjak diýdim. Özüňi öwdürmelän, özüňi oýnatdyrmalän, yarama şahirler var da. Boş öwü boş görün gerekkel. Yüzüňe öwüp ýeňsenden söwüp durmak muňa müsürük diýerler. Yankı Türkmençe aýdygynda 2 ýan ýüzli ýaly. Onuň imanam ýok, o dünýäsem ýok, bu dünýäsem. Onu öz çağalarym ýigrenýär. Ýeberde Ataýew diýip biri var. Eyverda, sen şu taýda yalan sözlenenne gaharyň gelen akym diýme gaharym ýok diýär. Ondan men bu programam görtdi bir ahal welaýatynyň biri ýaşullydy sen meniň bolanaq diýdi. O taýda sesini çykarman oturmaly görlemeler, oňa maslahat diýmeýärler diýdi. Oňa kukulny teatr diýerler, gurjak teatr diýerler diýem. Ýyma aýtdym janyň. Indi meniň öz pikirimçe, üstümizden bütün dünýäni güldürip ýörmän ýaşullar maslahatyny ýok etmeli. Ol ortalar nikiçimu diye. Özlerin aldıma o taýda birazcık birat berýärler da sowat termis eşik beşik. O da bir derek zada. Türkmen, hakiki Türkmen var. Bira gepinden dälmeler agrarly bolmaly. Biziň agtyklarymyz, çoğluklarymyz, sağlamyz kimden nusfalmaly? Hajaga dik gelip yalan sözläp durany, tasdiklap, şarpyk salyp duranmy? O kim inanmaly? Hani bir yerde mertlik. Halkın ýagdaýyny aýlanyp sorap, ya häkime, KGB varıp, prokurora varıp, milisiýa varıp, hey oğlanlar, adaletli bolun diýen ýaşuly ýok. Men barýan diýen, bolýa ýaşuly sag bol taňry ýalkan diýerler. Oňa da sag bolsunlar. Hormatly dinleýijiler, tejenli Ataga bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepleýär Adatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy Türkmenistanyň basmaçylyk hereketiniň, ýagny häkimetlere ýaragly garşylyk görkezmek hereketiniň başlanşy barady. Amanmurat hepdeniň jeminiň geçen sanyny Kokon Respublikasyna bolan ýagdaýlar hemde basmaçylyk hereket diýilýäniň başlanşy barady. Gurrun berdiňiz. Eýsem Türkmenistan basmaçylyk hereketine nähil geldi? Ýoksa suwalyňa jogap bermezden ol şol Oktyabr rewolýusiýa Amaraşmyzyň öňfirasynyňky orta diýede, ýagny Türkistan guberniýasynyňky ýagdaý hakynda bir ikagaf töweýdin. Oktyabr rewolýusiýasynyň öňfirasyny Türkistan guberniýasyny hemde Türkistan guberniýasynyň düzümine Zakaspi oblast diýen at bilen giren Türkmen oblastyna da sırrymly döwür başlanyp geçýärdi. 14-nji ýylda başlanan Birinji Jahan Uruşyna Türkmenler hem gönnen onu gatnaşýardy. 14-nji ýylda Türkmen polku diýip döredilen polk 1916-njy ýyldan başlap resmi teke polku diýip atlandyrylyp başlandy, ady ütküdildi. Şo polk general Karnilowyň diwiziýasynyň düzümine sowat hereketlerine gatnaşýardy. Ýene de bir jemgyýete altyrangylyga salan ýagdaý Urus padşahynyň 1916-njy ýylyň 25-nji iýulundaky beýik fermanyna laýyklykda Türkistan guberniýasynyň 220 adam Jahan Uruşynyň gidýän ýerine tyýl işlerine, ýagny päresiligi alınmaly. Şol 220 adamyň 15.000 Zakaspi oblastyndan alınmaly. Bu ferman Zakaspiň Krasnovodsk uyezdinde hem de
tejen uyezine halk tarapından uli narazilik bilen garşalynýar. Krasnovodsk uyezine eýýän 16-njy ýylyň iýul aýyndan başlap yerli Rus garnizonunyň eskerleri bilen söwüş başlanypdy. Bu gozgolun bas ýatyrmak üçin Türkistan guberniýasynyň general gubernatory Kropotkin oktyabr-noýabr aýlaryna general-leytenant Madritov'un komandirligine umum sany 15.000 esgere ýetýän jezaberji ekspedisiýa uradypdy. Şol ekspedisiýa 5 aýlap ýetirek gurgun jeraýyna ýaşaýan türkmenlerden gawurluk bilen öz alypdy. Tezen özünde Eri Hanyň serdarlygyny 1916-njy ýylyň oktýabryna başlanan halk gozgoluny basyp ýatyrmak üçin Zakaspi oblastynyň naçalnigy general-mayor Kalmakowyň haşy bilen general Davlatçyn Türkmenistana Zakaspi oblastyna kömegi berilipdi. Davlatçynyň da gatnaşmagyna Eri Hanyň serdarlygyna gozgolun basylyp ýatyrylypdy. Inni sowanyňa jogaby aýlansam bir olaly bilen şol Türkmenistanyň Grajdanlyk urşunyň ýagny basmasy uruş diýilýäniň başlanmagy Xiwa harlygy bilen baglanşykly. Xiwa harlygy Russiýanyň düzümine kagyz ýüzüne girmeýärdi. Onnak ilatyň 27%-den hem köprägi türkmenlerdi, ýagny häzir biziň Daşoğlu oblast diýip atlandyrýanymyz. Şol wagt Xiwa hanyň düzümine girýän Könürgünç Galawat beýligi ýaly beýliklerdi. Ýöne 1873-nji ýylda Rus goşunlary von Kaufmanyň we polkovnik Skobelyewiň komandirligini Galawatly ýomtlar kırandan soňra Xiwa harlygy iş ýüzüne öz başlyklygyny dol ýitiripdi. Xiwa harlygynyň jeraýyna ýerleşýän 4 etrawynyň ady ütközülip Petro Aleksandrovski diýip atlandyrylypdy. Harlyk Rus goşunynyň 4 türlü ýerleşýän harby garnizonunyň komandir tarapyndan dolandyrylýardy. Amanda çolly urda Fergananyň adynyň hem başga bolanyny gaýdylýar. Şu arada näme aýdyp bilersiňiz? Fergananyň adyny barpa 19-njy asyryň 4-nji çäregiň başynda 3-nji çäregiň aýagyna Skobelyew diýip ütközüpdirler. Bir Skobelyew hem özüne orta ýerler üçin tanşadym bolýan türkmenler üçin has tanış familýa, tanış şahsiýet. O sebäp 1873-nji ýylda Garawat ýomtlaryny gyrmaga gatnaşan adam oňdaşyndan Göktepe galasynyň garşysyna juda zawun söwüş hereketlerini alyp baran adam. Inni Ankuruna geçsek 17-nji ýylyň ýanwar aýyna öňkepleşdi gurruna düşmedi Kokontda başlanan Grajdanlyk urşy bir Xiwa harlygynyň özüni dürsemäge çagyrýar. Şol wagt Xiwa hany özüniň sözüne durýan beýler güýçli şahsiýetler ol İskenderýan han hanym kim güýçli bolsa şoňa boyun egmäge taýin han bolupdyr. Bir ýagdaýa belet Züleytan 1918-nji ýylyň ýanwaryna Kokontda halk hereketi Grajdanlyk urşunyň tutaşan wagtyny özüniň 1660 bilen Xiwa galasyny basyp alýar. İskenderýa tagtyna galdyrýar, ýöne iş ýüzüne Xiwa harlygyny Züleytanyň özü hem de oňun namdary Şeýhim Sülgün bilerikde dolandyrýarlar. Ine şu ýerde de bolşewiklaryň gonjuna gor goýulyp başlanýar. Olar Russiýanyň düzümine girmeýänem bolsa, Xiwa harlygyny Russiýa birikdirmek hakynda planlaryny güýçli dep amal edýärler. Olar bir ýerlerden toplap ýaşy ýollar diýen toplama partiýa döredýärler. Şol partiýanyň adyny Züleytanyň garşysynda söwüş hereketlerini başladýarlar. Ýön toplanyp tapylan ýaşy ýollar bilen Züleytany Xiwadan çykaryp bolmajagyny, ony ýeňip bolmajagyny gözýeten bolşewikler 19-njy ýylyň noýabryna Ferganada, Buxarada başlanan Grajdanlyk urşuny basmasy diýip atlandyrylýan yerli halk kırmaklı yakasını tanıdan 82-nji kavaleriya polkuny Xiwa getirýär. İlk 84-nji kavaleriya polkuny Xiwa getirýär. 84-nji kavaleriya polkuny 82-nji kavaleriya polku bilen birlikde Züleytanyň garşysyna söwüş hereketlerine geçýär. Züleytan bolşewikleriň regulär goşunyna garaply garşylyk görkezýär. Ýöne bellemeli ýa-da şol 18-nji ýylyň ýanwaryndan başlap Züleytanyň adynyň ýygyna basmasy, Galtamyn, Azergan horýaly ýamarary gelmek başlaýarlar. Züleytanyň Xiwa harlygyny aňyrdan sürnüp gelen bolşewik basmalçylardan regulär goşunyň ýeňip bilmejegini 3 aýdan soň gözýetýär hem de çıkıp gidiyor Xiwadan özünün koşunun qarın möylü bilen.
Ama Murat, ondan Cüneyt Kan Hiwodan çıkandan soň näme boldy? Cüneyt Kan Hiwodan çıkyp gitmenin iyisire aprel ayında Bolşevikler adamların gözüne çöp atmak için il gözüne kurultay geçirýärler. Kurultayın kararı bilen Hiwo harlygyny yatırıp Haredim Halk Respublikasy döredilýär. Şol respublikanyň Sowet Rossiýasy bilen saýyzlaşlygy hakynda jarnama kabul edilýär. Bolşevikler bilen hem kanaat edilýär. Olar 1923-nji ýylyň aýagynda ýene-de kurultay geçirip Sowet Rossiýasynyň düzümindäki Haredim Sowet Sosialistik Respublikasynyň döredilýärligini yglan edýärler. Ine bir ýerde gadaby bilen hem de Sawur kasasy bütünlüği dolan Cüneyt Han şo şereketlerine geçse ol 1924-nji ýylyň ýanwaryna özdaşyny toplan 9000 adamlyk goşuny bilen Hiwany basyp alýar. Onu kalplığa yüzürüp halkın adından çıkış ederlerden yani Bolşeviklerin buyruklarından halas ediyor. Bir uzak kurun. Aman Murat, edim bir ýagdaýlar tarih boýunça oku kitaplarına nähil gorkadyldy? Ester romanasındaki tarihi değişli oku kitaplarına bir tarih başkası yazılıyordu. Hiwo harlygynyň öz başlyk döwletdigi aýdylmaýardy. Hiwany basyp alan Cüneyt Handan halas bolmak üçin yerli halkyň ayaga garanmagy aýdylýardy. Şeýle hem 82-nji 84-nji kavaleriýa polklarynyň halka kömegi berenligini ýaýdy. Polk komandirleri Şaydakow, Şerbakow Türkmenin milli kahraman derejesinde götürülenýärdi. Ina garaşdyrlyk ýyllary başlandy. Garaşdyrlyk ýyllaryna tarih dersi boýunça ýazylýan okuk kitaplarına da beýlek tarih çeşmelerde de bu halk hareketi kırızdarlı uruş hakkında kelam ağız söz yok. Cüneyt Hanım bilen den derece Türkmenin namusunu oran beýlek harlarım hemmesi entegim şol Karadorlu olup yaşap görülür. Bir ulu tarih, ulu karlı sahip olurken. Hormatly dinleyijiler, tarihçi Aman Murat Bugaýew bilen Türkmenistanyny basmaçylyk hereket diýilýäniň başlanmagynyň öň ýanynaky pursatlary barada söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň zemini owan neptermedi bilen dowam etdirýäris. Owan türkmenler ýurtda barýan özgörüşlikleriň içinde öz hak hukuklaryna eýe bolmak ugrunda tagarla edýärler. Kawulla kawarçymyz Saýmerdan Ulmurady bu tagarlalar barada owan türkmenleriniň geňeşiniň başlygy bilen söhbetdeş boldy. Awgan Türkmenleriniň geňeşiniň başlygy Aji Murda, siziň şoraňyz, geňeşiňiz näme işler alyp barýar? Bilişiňiz ýany mana şoralar bolşaldy. Bir näçe şora boldy Türkmenlerden. Nädir menimçe bir şoranyň başlygy. Amma meniň bilişime görä şora Türkmenleriň derdine bir dogaý boljak zat däl ekeni. Indi maslahatlar şöyle barýar. Biz awgan Türkmenler bolup bir parti, siyasi parti, bir hizbi siyasi, amma Türkmen adında bir hizbi siyasi bolulmaýar. Milli bir atda bolar. Şonuň reisi başlygy bir Türkmen bolar. O zaman bir başlygy Türkmen bolsa, şonu bilerler, şol hizb Türkmenleriň hizbi eken diýip. Awgan Türkmenlerinden deputat kem hatta vilayet geňeşine de deputat saýlanmady Balyk vilayatyndan. Onun sebebi şu, bizde bir rahberi salim ya bir teşkilat siyasimiz, bir parti siyasimiz yoklığından. Eğer bizde bir parti siyasimiz olsa, bir defterimiz onda bolar, merdimimizi düşündürer ve biliyoruz hemen şu Balyk vilayetinde 38% Türkmen var ama bizlerden hiçbir Türkmen vekil şoray vilayete çıkılmadı. Onun illeti sebebi bu. Bizde her çetten yani bizde eýe yok da eýe bolmandan soň her kim eluriyor. Ya mesela bir 5 gram pul veriyorlar, senem kandidimizi köpeltiyorlar. Ya mesela düşünjämiz köp az bolandan soň bizlerin raýymyzy başga milletler alyp gitýär. Şo üçin Balyk vilayetinden çykylmagy galdy. Nesip bolsa inşallah bu partimiz bir teşkilat görkezsek, o zaman parti faal işlerem şoray vilayeta goýa 21 adamdan hiç bolmasa biz 6-7 sanak Türkmen şoray vilayeti gelecekde çıkarat nesip bolsa. Demirgazyk Awganistanda da howpsuzlyk şertleri yaramazlaşýar. Türkmen arasında daýyş diýende we dürüst Taliban hesaplarında bar mollalarymız Pakistanda okuýp gelen jawan oglanlar düşünmän, onyan talip bolanlar bar ya da bir 5 rupiýa pul tapjak üçin giden öýle. Men pikirimçe onça bir muasirda Türkmenler hiç biledem döwletiň garşysynda bolmaýar. Bu bolmasa erte adaşanlaryň pes ýene ýoluna gelerler inşallah. Türkmenistan araçakda misal üçin Hamyap etrafında Anukoy, Döwledabad, Şirintegap, Almar, Gaýsar Türkmenistan bilen serhetleşýän ýerlerde Talibanlaryň güýçlenmegi näme aňlatýar size göre?
Benim pikrimçe Türkmenistan saratlarında onça bir Talibanlar güçlüdürmü kadi pikir etýän o ýerde. Şo daşarlardan köşe etýärler, şo mantykllarda güçlense diýip de. Çünki onu şondan tahdid etjek bolýarlar Türkmenistany ýa meselem Özbekistany. Hormatly dinleyijiler, Saýmerdan ulum radyonyň geçiren söhbet döşlegini dinlediňiz. Şunun bilen hepdäniň zemini geçirip tutarýar. Ýene-ki efir duşuklarymyzda senlik hoş, saglykdyk we azatlygyň tolkunlaryna galyň.